Allah saklasın vagın nasihat edilmen veya vagın nasihat edilse ol vagın nasihatı dinlemen haramlığa ulaşayan ýagdaýdaky düşüljek dowluk gaty erbet dowluk. Allah Teala Kur'an-ı Kerimde aýdýar 66-njy suranyň 6-njy aýatynda A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu qu anfusakum ve ahlikum nara ve quduhan nas vel hijara. Allah Teala heder ettirip, korkutup, barayman, teretap bolun deyip heder ettirip tedbir alın deyip şu ayet aýdýar. Ey imanlı adamları, yani ey Allah'ın ve peygamber tanayan adamları, ey men musulman Allah'a inanyan adam men diýen adamları, siz özüňizi ve oğulgyzyňyzy dowluk odundan saklan, ol odu eltmen, ol odda adamlar bilen daşlar yanýar diýär. Nauzubillah. Nüştaýda ol odu eltmen, dowluk odundan saklan diýdi. Näme kıyamet bolanyň oğulgyzyň dowluk oduna barjak bolsa, gel berik, gitme taýda yanýan diýip saklap boljak mı taýda, saklap boljak gele. Bu ayet näme aýdýar? Şu dünýäde özüňi we neslini kıyamet gününü dowdugy ertmeklige sebäp boljak haram zatlardan saklan diýär. Käwlanlar bolýar, ay topa pul goýýar, ata pul goýýar diýilýär. Serede wizarlar görýän, kämahal mescide de gelýär. Serede wizar görýän, aksakal sarmykly ýaşulyň çağatan bolup çykaýar. Serede wizar görýän, namazy Kur'an okap beren oglunyň dogony giten bolýar. Ana şu ayet şoňa degisli. Gelverik, barma, haramdır şurdat, kumar diýilýän dady, azart diýilýän dady. Allah Teala arak bilen bile getirip, arağı içmen, kumar oynan, oynaman, pal atman. Ol hakikattan necislik bir pislikdir ve şeytan işidir diýip Kur'an-ı Kerimde aýdýar. Gelsen ol şeytan işinden Allah Teala'nın sana necistir, pistir diýen, hapadır diýen işinden gaýt diýip biz aýtmaly şonu. Ay eden ağa diyenim eden ağa diýmeller görüşmeli. Bir gede aýtdym, olajekde yüküm ýok, ýykyldy habarym diýmeli, däl edi cemaat. Şul ayetler şu günümizde hemmämizde degişli, her birimize degişli edi cemaat. Hökman oturşýanynda bolýar, garnaşynda bolýar. Ay daşkyn garnaşymla ikän gatnaşam dagamla diýmeller, sile rahim garnaşyňla gatnaşmaklyk wajyp. Allah Taala buyurýar Kur'an-ı Kerimde. Näme üçin gatnaşdy? Ýagşysy ýamanynyň ýagşy ýola gelmesine sebäp bolsun. Ýamany ýagşysyny görüp ýagşysyndan görelli alsyn diýip gatnaşdy. Şoň üçin gaýrat etmeli diýjem. Allah saklasın. Ýöne günümizde onda da bar. Näçe wagt etseňem eýle bol, beýle bol diýseňem dinlemen öz ýoly bilen, haram ýoly bilen bolýanlaram bar. Yine de biz diýdik etmedimi onu da elimiz çekmeliler. Bizim insan ay diyenime diýsemem edenak diýip insan etmeli işimiz namazlyjygymyzy ýazmaly, kıbla bakağıda ya mescide gelmeli, iki elini Allah'a serip ey Allah'ım ana sen şonla hakiki musulman bolýan. Ay diýdim hem etmedi, näçe diýdim hem etmedi diýip şonu ýatdan çykarsaň sen musulmançylygyň kemçilik diýmek bolýar şo. Sen yine de elini sermeli, ey Allah'ım planın oğlu plani, ya plan doğulum, ya plan cim, ya bile du diýdim, tövür gallarımda tövüre koşuluşdy, Allah diyem de Allah diýdi, görgülü Allah deyip senem ýaklaya, ey Allah'can, yönü asi bolýar, bilena, misli Peygamber aleyhissalatu vesselam, ey Allah'ım bular bilen den olma, bular doğru yoluna hidayet eyle, ervetlik bilen islah eyle deyip, şu döwründäki adgynlar Hudaýdan dileyişi yani biz de şu günümüzde diýsem etmeyen musulmandy. Men musulman diýe habaryndan ýok, men musulman diýip dili bilen diýip bedeni bilen kafirin etmeyen haram işini, kafirin ýoluna bolýan haram ýoluna bolýanlygynyň habary ýok. Habar bolsa da bir hili gözüýmür ýa-mı, näme bolýar? Biz şonu dilemeli. Bizim borcumuz şol. Kıyamatda sen bu dowlukdan